Seň işleňem et çaltrak çaýyň bolup bolup çaý içesim gelýär. Eje häzir men anca oglanyň men ýaňy kän bir öwürme oturma. Bar işleňi et. Öwürýän zadyň barmy? Ana gelýä eje. Wah, muň ýerän bolşuny. Oturaý. Gyz, samsyk, bärde otur. Nireden tapdyň bu sölpini? Waý, bu läle günlerimi. Ussatjan aga, nirede sataşyp ýörsüňiz siz? Gyzyňyz bilen bile bir ýerde işleýäs. Aga, men şunça ýyl gyzymy ýekekläp indi saňa, ýo, ýo, saňa berer ýaly gyzym ýok. Biz söýýäs-de bir-birimizi. Söýýän, köýýän, ölýän söze men wapşe ynanamok. Gowusy aýtsana sen aýlygyň näçe? Gyzyňyz meň elimde işleýär, menem şu kärhananyň başlygy. Waý, şeýlemi ýa? Bir kemçiligim bar, bir dört sany elitkam bar, bäş sany maşynym bar. Her bir welaýatda kärhanalarym bar. Gyzyňy alsamam men ýanyňda goýmaryn ony, başga ýerik alyp giderin. Waý meň gyzym gömük naharam bişirip bilenoga. Nahar bişireni gerek däl, öýde kiçiräjik kuhnýamda dört sany powurymyz bar nahar bişirýän. Waý waý işlerem edip bilenok. Iş edeni gerek däl, üç sany uborşitsamyz bar öýde. Meň gyzyma herem gerek gäle. Waý onda näme gerek? Waý.